Men seni hiç kaçan unutman gözel. Unutman, özümü unudamda da, akbalym dürüýdüp çak etdim odal. Unutman, adyny soňky dendide. Men kasam etmeýän, men muny bilýän, özüm unutsam da unutmaz ýörek. Men sana birje ýyl oýnatgy boldum, sen maňa ömürlük gerek. Örtensem de ıgrarsızlyk odyna, sensiz bat ardylara çakym ýok. Emma bu derdimi adam ogluna, ýerde geçde doýdurmana hakym ýok. Şol sebäplem kesretini ýüregimiň, diňe dilsiz ýyldızlary sözleýän, ömür waky mizemeýän dağlardan, mertlik öwretdiýip, medet gözleýän. Eger bir gün şaňlamasa kulagyň, bu dünýeden ötenligimi bilginiň, uğramanka mazarymyň topragy, barça gezek hoşlaşmaga gelginiň.